Salam dostlar. Bugünkü video sapamıza hoş geldiniz. Bugünkü video sapamızda igrat sözünün nerelerde olanýanyny öwreneriz. Gelin onda bugünkü video sapamıza başlayalım. Играть. Играть. Oynamak, rol oynamak, çalmak. Кирилл играет на гитаре. Кирилл играет на гитаре. Kiril gitara çalar. Ольга играет в театре. Ольга играет в театре. Olga teatrda oynayar. Выиграть. Выиграть. Yengmek, utmak. Наш босс выиграл тендер. Наш босс выиграл тендер. Başlığımız tenderda yeňçi boldy. Доиграть. Доиграть. Oynap utormak, ahyryna çenli oynamak. Я хочу доиграть до конца. Я хочу доиграть до конца. Men ahyryna çenli oynamak isleýärin. Заиграть. Заиграть. Oynap başlamak, çalıp başlamak. Проиграть. Проиграть. Utturmak. Максим проиграл эту игру. Максим проиграл эту игру. Maksim bu oyunda utuldy. Egerde video sapak göňüňize ýaran bolsa, like basyň we kanalymyza agza bolun. Indiki çykýan videolardan habarly bolmak üçin jaňjagyza basyň. Egerde rus dili bilen gyzyklanýan dostlaryňyz bolsa, videony paýlaşyň. Goý olar hem bilsin. Videonyň aşagynda sosial gonlardaky belgilerimizi hem galdyrarys. Olary hem agza bolmagy unutmaň. Häzirlikçe hoş galyň.